Bir de adamlar radyo, televizyon işi interview almak bilen ne? Adamlarla köprek söhbetteş olmalı. Nekavat yegene yerlerde çağızıklarla adırak söhbetteş oluyanız deyip. Aranızda çağızıklardan bağım... Ağız. Salam edin körpeler, mehriban körpeler. Yürüyte siz için tayarlanyan, sizin için körpeler gepleşimizi görmeye çağırıyaz. Mehriban körpeler, salam, mehriban bağlalar. Yürüyte sizin için tayarlanyan, sizin için körpeler at gepleşimizin yine de bir tanına başlayaz. Mehriban körpeler, ediz sağalar. Bizi görüyorsunuz mi? Görüyorsunuz. Biz sizi görüyoruz, sizden bizi görüyorsunuz. Dimek gepleşimde derrocuk başlayaz. Anın oturun televizyonun önüne birazcık. Jiğingem yanın al. Bollu. Oturunu kitabıngam azıcık. Aha. Ya da gepleşten son seyredersin. Mehriban telegörjüler, Halipa şägirt bilen gepleşimiziň şu sanynda biziň körpelerimizden niýetlenilen sizin üçin körpeler atly gepleşimiziň döreýişi we häzirki döwürmede gelip ýetişi dogrusynda gurun ederiz. Yine 1982-nji ýylda neşeýle sözler bilen sizin üçin körpeler atly gepleşimiz owa sizin üçin körpeler däldi-de geýjeňiz rahat bolsun körpeler ady bilen ýaýlyma çykýardy. Ine ondan bäri ençeme ýyllar geçdi. Ýönemin 1982-nji ýylda şu gepleşigi bir alyp barmak üçin bir taýýarladylar. Halipamyz Bäşim Gurbanow şeýle-de oň edebi eserini ýazan Ýazmyrat Şadyrdyýew. Bizim halipalarımız var. Usta Şada Daif deyip, ondan sonra Aman Tommadov deyip, Bäşim Gurbanow deyip bizim halipalarımız vardı. Ol okan döwrüň bir başgaça gelip berdi. Indi halipalardan öwrenip ol ýetdirýän zat däl, sebäbi o halipalaryň elinden tälim alsaň, şolardan zat öwrenseň oňa ýetek zat ýok. Şeýdi bine biz halipalardan gaty kän zat öwren. Men ilkinji çıkış etmäne gelen gepleşiklerimin biri sizin üçin körpeler atly gepleşigi boldy. Ol gepleşik barada ne son gepleşikleri alyp baryp şol işleýän şol çağalar bilen işleşýän redaktorlar, gepleşikler gurnoýjylar bilen alyp barjylar bilen aýtady. Şol halipam Aysultan Begenjiwadan kän soraglar bilen ýüzlenýärdim. İlkinji soragym sizin üçin körpeler gepleşiginiň ilkinji sany haçan ýaýlyma berildi diýip sorapdym-da. Şol häzir ýatdan çykany 1982-nji ýylyň ahyrlaryna öwden. Atamrat Çopanow redaktorlarymyzdan bardy, jurnalist oglanlardan. Allaýar Çürüýew bardy. Ondan Ýazmyrat Şadyrdyýew bardy. Bular gelip aýtdylar, gelingini täze zat goýalyň. Men şo wagtlar körpeçi diýip gepleşigiň rejissöri bolup işleýärdim. Ondan bolýar diýdik. Bu gepleşigiň edebi eserini ýazýanlar Gellimrat Bayramow bardy, Halipa. Owadan gurdy we Halipamyz. Ine ogul Sapar Ibrahimow bardy. Ýazmyrat Şadyrdyýew bardy. Bile işleşip şu bir dogan ýaly bolup şeýdip işläp çağalarda täsir galdyrar ýaly köp adamlar zähmet çekdiler. Ine ýene atlaryny aýtsam Halipalaň Viktoriýa Çerkaskaya, Galina Aliýewa, Dursun Gurbanguliýewa, Usta Şada Daif gurjak oýunlarda şunýalaky öz ustaatlygyny görkezip bir gowy maslahatlar beren Halipalarymyz. Ine şular bilen biz işleşip, zähmet çekip, menem wagt ýaşadyk halipalar näme diýse hä diýip şolara bir üns berip, şolaryň diýen zatlaryny ýatda saklajak bolup, diýen uğurlar boýunça gitjek bolup bir jan edýän döwürlerimiz şeýdip şu ustaatlardan, halipalardan tälim aldyk. Bizim oturup pikir etdik, näme diýip başlamalymy? Onuň Ýazmyrat Şadyrdyýew aýtdy. Biz ýeti körpeçany alýan bolsak diýdi, körpeçede ýeke diýdi, alyp barjyň öýde alyp barýan.
İdinenam çağalar däýle multfilm zat görkezýärdik. Onuň çağaçyklan goşgularyny da adynam alýardyk. Salam salam donana tutulum salam salam balaka diller alemin usasin yoletlelame mutattes yani sen tutmen salami. Senin üçin körpeliň esasy maksady näme? Bu taýda çağalan aň derejesini ýokary galdyrmak. Nähili çağalaryna ullary nähili ullar bilen gepleşmäni, kiçileri nähili hormat goýmany. Şo zatlary öwrenmek üçin gepleşip çyksyň. Siziň üçin körpeler atly gepleşigimiz mektebe çenli ýaşly çağalar üçin niyetlenenler. Şoň üçin biz çağalara bir tebigatymyz hakda, ösümlikler dünýäsi, hayvanat dünýäsi, canly janlarlar, ne möjejikler hakda bir şeýle gyzykly gurrunlar berýärdik. Halk döredijligimiz hakda gurrun berýärdik. Halk döredijligimiziň görnüşlerine tapmaçalar hakda aýdyp berýärdik. Ýa bolmasa çağalara tapmaça berip şoň jogabyny ýazyň bize diýärdik. Size en atalaňyz kömek eder diýärdik. Edil şoň ýaly siziň üçin körpeler atly gepleşiginiň maksady çağalarda tebigaty bolan sevgini oýarmak. Çağalarda qadimdan gelýän adep desurlary bolýar. Ana şolary şu günlerden çağa ente kijijikliginden şoňa çağa diline düşündirmek maksady. Gal bersede ulyny sylamak, kiçini söýmek, çağa öz dilini kabul etmeli. Ana şu gepleşigiň esasy maksady çağa şonu düşündirmek. Onsoň 1983-nji ýylyň 18-nji martyna ilkinji gepleşigimizi berdik. Şonu biziň gepleşigimiziň alyp barjysy bizde öň diktor bolup işlen Dürlü Gelliýewa boldy. Birinji alyp baran siziň üçin körpäni alyp baran Dürlü Gelliýewadyr. Ondan soň üstüne işläp çağajyklarym goşduk arasyna. Onuň ertekler goýup sahnalaşdyrylan erteklerim goýduk da şo erteklerden böleçikleri berip başladyk muň içine. Çağada oglan nire gelenini bir bilýärmikä? Elbette bilýän däldir-de. Bilýän bolsa bitip arkaýna oturmazdy. Çağada uçaramaňa bir zadyň bilip bolýarlar. Arman diýerler. Aya ulan, sen bir yerlerik nähili düşdün. Inni men seni näme öwreýin. Sen men näme vurdun? Sen men näme vurdun? Nämeni? Inni men sen näme öwürsem kam? Inha annegelli gözüni açsa, onun ýanyna ýene-de bir benni ýatyr. Olar bir-birleri bilen derdinşýärler. Yatan ýigit özüniň ädik jutdugyny aýdýar. Şol wagt ýokardan bir guşşagaz bularyň üstüne güloklyar. Yatıverin. Bu gülü çatyly bolan soň, ýigit meni İsan wagty hemme canly-jandaryň diline düşünýär. Onam näme kijijikken hasam haywanjyklaryň gurlemegi, haywanjyklaryň aýdýan zatlary ýa bolmasyny ertekler alyp görelim. Ertekler gurrun berilýärdi. Ertekler näme üçin gurrun berilýär? Ertekleriň üssü bilen şol çağa näme diýiljek bolýar? Çağa ertekleriň üssü bilen özlerini diýiljek bolýan zady çalt kabul edýär.
akıllı olmagy, paýhasly, edepli, dogruçul bolmagy, ulyny syylamagy, kiçini söýmegi, tebigaty bolan söýgüni, umuman edep terbiýe dogrusundaky ähli çaga berilmeli. Edep terbiýeler şol ertekleň üstü bilen janlanyrylýar. Onu da ulluqan adamlarım qarasıya da akşam 9-15 minut qalanda hemmesi oturunur. Sebebi hem multfilm verilýärdi. Hem üstesine men özüm hem oturup Türkmenin libasyna oturup ertek aydardım. Salam körpeler. Bizim bu gepleşigimizde diýene tilkicik bilen togşançyk geljek diýdi bolýan. Bular giýjak alýarlar. Ine ýüreg gitdiler ka ýa-men gepleşip özüm başlaýsam mykam. Ýoksa da diýene bir ýüreg gelýän bir kim käberik ılgak gelýär. Men Ceren. Ha, Cerencan sen geldiňmi? Ay tügeleme. Men ýene ýek özüm başlarym kam diýip nemede oturdum bolýan. Sen tilkicikden togşançyga gören näsin? Gördüm. Howunu nerede gördüň olary? Biz hel tilkicikde öyle hemmemiz berik gelýäkak. Odan bezilen çağalar hüngeli tüpörün ekenler. Onna näme, Cerencan? Gel onu körpeleri, goýça multfilm görkezäýeli. Ussa Şahzadaýew bardy da he. Ýürüýte bir ertekeden bölejigi bir taýýarlap berse, ana körpeler gelinginde bolsa sahnalaşdyrylan ertekini görelim diýip ertekinem şey diýip sahnalaşdyryp ýaýlama berýärdik. Şol döwürlerde 1982-nji ýyldan başlap şu gepleşik dowam edýär wagtyň geçmegi bilen çaga kiçijekkä soranjaň bolýardy. Şol soraglaryna jogap bermek bolsa enata üçin hasam täsirli bolýar. Enata ilki bilen şol soraglar gyzykly bolýar. Şoň üçin şol maksat gözeňinde tutulup, ýanky gurjaklary bilen alyp barjyň arasyna çagajyklaryň özleri goşulyp başlandy. Ýani çagajyklar özüne döreýän soraglary ýaýlym arkaly çagajyklaryň soraglaryna jogap berilip başlandy. Çagalaryň gatnaşmagynda. Menem çykyş etýärdim, goşga edýärdim. Men şol alyp barjydan beter gurjaklary soraglarym kände. Şo gurjaklar soraglaryma nähil jogap berýärkä? Hakykatdan biz görýän multipleşiklemedäki gahrmanlar şolar mukadip şon ýaly täsirli soraglar dörýär. Şol soraglarym çagalara özüm ýaly deň duşlamda da şu soraglar dörýän bolmagy mümkin. Ýani alyp barjylar, ýanky redaktorlary bar, gepleşikler gurnoýjylar bar, gepleşikler ýanky rejissorlar şol maksady gözeňine tutup çagalar bilen bile çykyş edip başlady. Bu bolsa çagalarda uly täsir galdyrýardy. Hemem çagalar ýöne bir dinleýän ýalak däldi. Onu gözler bilen görýärler-de, tilkem oýnaýan, möjegem oýnaýan, towşanjygam oýnaýan, çagalan ýadyna hasam gowy alýardy. Owadan jadygyny otyň içinde göwher ýaly dur. Sırlylýany şudur. Hadi ikincisi. Indi bolsa üçüncüsini tapmaly. He, hawl. Otlaň arasynda görünmän ýatan ekeni. Men bu jahaz gulleri ýolaýsam maňa näme bolarka? Ay näme bolsa da görüp bererse. Sen ýalňyşmadyň. Şu 3 tane gul hutseň ýolmaly gulleriňdir. Indi şu ýolda öyle öýüňize gaý. Her hili canlarlyň gurjaklaryny getirtdik biz. Ýanky gurjaklary hakda bellek geçdikde gurjaklarym belli gurjaklar çykýardy. Siziň üçin körpeler gepleşende. Şolar bellek geçdi, hasam gyzykly boldy. Oň içinden tilkicigim bar, towşanjyklaryň 2 tüýüklüsi bar içinde. Köşejik bar, alabaý bar. İlkinji çykyş edemde men towşanjyk bilen çykdym. Ýani towşanjyk alyp göreliň, towşanjyk iň mähirli, mähriban, öz owadan sesi, mulaýym sesi bilen çykyş etmeli bolýar. Çagalaň söýgüsini öz mähiri bilen gazanmaly bolýardy. Towşanjyk o görnüşine göre nähil mulaýym bolsa, şoňa ses berýänim edil özü bolup bermeli şol sesi. Sebäbi towşan bir altyn hojaýyba, bir özüm bir şad ýançady. Onuň men bilen şol ýürüýte goýdular.
bir ayal adam ýanyňda bolsa, sen heme aljyramarsın. Birden aljyraýan ýagdaýynda da towşanjygymyz bir hili deri ugur tapýady da. Oşo ugur tapar seni aljyramaga goýmaz diýip men ilki gepleşigimi towşanjyk bilen çykdym. Gurçoklar gelenden soň gurçoklaryň özüne göräde ses berer ýalyny adamlar ýygnamallar biz. Onuň oňum üstüne oturup işletdik. Mysal üçin köşeçiň sesini türkmen telewizionyna poşolog adyny alan. Türkmenistanyň halk artisti hemmämizde bir belli, bütün türkmen döwletimizde belli artist poşolog ady bilen tanalýan Gurbanladar atakka geçdi. Howa oň bilen alyp baraňda dur howlukmy, alňasamy, ana hemme gülýaly bolar. Gitdikmi, başladykmy diýip bara edip bir tolgunmaga da may beren okdy da. Şeýle bir arkaýyn alyp barýardy. Bir ýanyňda o tür kady onuň senem ol arkaýyn, senem arkaýyn özüň duýadyň. Ondan başgadan Akmurat Hojaberdi diýip bar. Soňra tilkijigimiz Nur Täç Mehmet ýar alyp barýardy. Tilkijige ses berýärdi. Gara gözümiz bardy. Alawaýymyz bardy. Köşegimiz bardy. Bir akylly, parasatly, bir bir alyp barýardy. Ana şol erteklerdäki gahrymanlar bilen alyp barjynyň arasyndaky gurrun bolsa hasam gyzykly çağa gowy täsir edýär. Ne gepleşiň esasy maksady. Aşırdäde. Ýadymdan çykyp dur Mehriban balalar, çağalar. Şuna mihmanlamyz bir şeredem mihmanlamyzam bar. Şoň bilen birlikde berdi. Bizde şu mihmançylykda ýartulygym bar. Endimin iýidi boş bolmaýan çağalary uklamaly wagty gelende düýdaýdym bir ýazdyralyň, ses bereliň diýdi. Ondan öňe Seytary bir çaýta söýlediň diýdi, konservatoriýa bilimini alan diýdi. Özüň aýt sen diýdi. Ine rejissorymyz Elmydama bir zady bize aýtýardy da. Ine gön ýaýlama çykamyzdy. Beşim Gurban, ya Aman Tommat, ya Dursun Gurbangulyeva da. Şu daşdy görek tiň üçin ýok diýdi. Bir tiň üçin kamera bar. Hawa öňde kamera dur. Käwatyna texniki näsazlyklar bolup çıra atylýar. Ya bolmasa bir zat gatşýar. Şonda da siz hiç tiskinmelär, ya bolmasa gorkmallar, ya bolmasa way näme boldy diýip şo tarawa seretmelär diýip. Ana şon ýaly ýagdaýlarda da biz bara diňe kamerany bilýärdik. O şon ýaly ýagdaýlaram boldy, bizem elbetde çağırak o wagt tiskinýändirsem bolýan ýöne şonu bara oturgujumdan turyp ylgak gidiplerim ýokdyk. İlkinji ýazgylar elbetde ilk bilen Galipalamyzdan eşden datmamy da ilki studiýada ýörüýdi. Telewizionyanyň öz studiýasyna çykyş edýärdiler. Soňra näme ýanky tehnikanyň ösmegi bilen, täze tehnikalaryň, kameralaryň gelmegi bilen ýanky diňe bir studiýadaky kameralar däli, ýörüýde daşyna çykan kameralar tehnikanyň ösmegi bilen bize de gelip ýetdi. Şol kameralar bilen ýörüýde daşyna ýerlerde taýýarlanýar. Soň wagtyň geçmegi bilen Meniň amannaýym alyp barýardy bir gepleşigi. Hemme körpelerim onu gowwarýardy. Ulularym gowwarýardy, uly höwes bilen görýärdiler. Ine şeýdip men amannaýy bilen bu gepleşigi alyp baryp başladym. Aman Bayrammerdiýew halipaňyzyň siziň durmuşyňyzda tutýan orny. Aman Bayrammerdiýew amannaýy ine bizden kän öň diýjäň rahat boldan körpeler gepleşigini alyp barjysy. Türkmenistanyň halk artisti. Biziň şuwat biziň gepleşigimiz siziň üçin körpeler de aman daýyň alyp baran gepleşigi diýjäň rahat bolan körpeler. Şondan sapak alym, şondan näme nusxalymdan şoň alyp baran gepleşiklerini. Onuň diňe olamda teatrda bilýärdik aman daýyň. Bile işedik. Ine şondan men şey diýdim de şunu ýaly alyp barjy bolsaň diýdim de şunu ýaly bir çağalyň dilini tapýan bir gepleşik edip bolsa diýip arzu etdim men çağalymda. Ýöne başga bir zat bar eken. Aman Bayrammerdiýew çağalyň gepleşik alyp baransoň başga keşipleri ken ulanyp bilmeýän ekenler.
Hayt keşif berýän bol amannaý bolup dur da. Hayti keşif berýän pazıgal keşif bolsun, gynanyş keşif bol. Ol dursa bolýar ýöne içik bu gürlä urýar, oturulur amannaý diýýär. Ana şo onun şonu men özüm gorkdum soňa. Edip onu ýaly gepleşip bir mümkün mesele etmedem diýip uradym on. Aýlanyp dolanyp geldi-de bir meňni ykbalymy ýazyl aýtdyr da gepleşik alyp barma. Nedir şol aman maýram mediýa şu maňa da şeýle bir başga bir keşipde kinoda atda ulan ýalyr görün. Aşyr däde bolaýmasa hükman körpeler ýatdýarlar. Film üçin körpeler gepleşik bar. Ana şol ýaly Aman Bayram Merdiýew Türkmenistan halk artistiniň halipa. Telewiziýa urdan çağadaryny gep ýanky gepleşik alyp barma urdan meni öz halipam saýan. Şonuň käňe öwrendim men. Çağadary näet gepleşmeliligini, näet şonuň ýanyna barmagyny öwrendim men. Ene bir söz bilen aýdylany şu gepleşiň özi gijejegem bolsa. Mektep içinde ýaşly çağalar üçin niýetlenenem bolsa, bir halkymyzyň arasynda uly söýge manasip boldy. Ine şu ýerde amannaýyň bir sözüni ýatlasym gelýärdi. Şu men uly artist, uly sahnalarda oýnaýan niýetde ýöne şu gepleşiň üstü bilen men Türkmenistanyň amannaýsy boldum diýetdi. Ine menim edil şon ýalaky kiçilikden şu çağalar üçin niýetlenen gepleşikleri alyp barýardym. Ýöne şu körpeler bilen ikisini siziň üçin körpeler atly gepleşikdäki alyp barjylygym bilen ikisini deňär ýalýan. Indi şu wagt ýol ýüzünde bir kim görsede inni uly ýaşdy adamlar görýärem bolýan. Şol Aýsultan ýa adamy bilmeseler ýadyna düşmesede, şu körpelerdäkimi, çağalygym ýadyma düşüp gitdi diýerler-de. Elbetde, ine şu sözler men hazam bir hili begendir ya, gowandir ya. Men çağalygym ýadyma düşüp gitdi diýerler bolýan. Elbetde, her bir adamyň çağalygyny ýadyna salyp bilseň, oňa ýetes baht näme? Men şu hünäri saýlap almagym kiçilikden siziň üçin körpeler atly gepleşigi bir kiçijikkä hatta biziň en atalarymyz kiçijikkäde şol gepleşigi ýörüte çykyş etmäne, şeýleken boşga aýtmana, aýdym aýtmana gatnaşýardyk. Soňra näme şol gatnaşmak bilen, şol gepleşiklerde çykyş etmek bilen, şol gepleşikleri özümde alyp barmany bolan kiçijikligimde şoňa söýgü döredi, şoňa esle howes döredi. 3-nji synpdan bäri gepleşikleri alyp barmagy anandylar. Ýöretene näme gepleşikler taýýarlaýan redaktorlar we alyp barjylar we gurnaýjylar we şolaryň kömegi olary hökman häzir belläp geçmemiz zerur. Ýagny şol men ilkinji halipam siziň üçin körpeler gepleşiginiň ilkinji alyp barjylarynyň Aýsultan Begenji. Şeýle meni buýsandyrýan zatlaryň biri men halipalar bilen işledim. Halipalar maňa tälim berdi. Halipalaryň ýoly bilen ýöredim. Ana olan adyny şu neçe aýtsaň aýdasyň gelýär. İnhämni şu wagt indi menemini epeslilen mer berde işläp görün. Şoň üçin meniň inni ýaşlary da, pädirki gelýän ýaşlary da berjek maslahatym öz käriňizi gowurun. Sebäbi kärini gowuran adam hiç ýerde haram bolmaz, gorum bolmaz. Hemme ýerde de at awraýyňyz bolar. Şoň üçin käriňizi söýün. Diňe oňat maslahatlar berýärdiler. Arassa işle. İşläňde ýadamy. Ýadadym diýme, intek sen ýaş, geljegiň öňde, görjegiň öňde. Diňe arassa halal ýol bilen zähmet çekseň, onda sen halkyň söýgüsini gazanarsyň diýýärdi. Şolaň her biri maňa şu maslahaty berýärdi. Ondan aýdyp bereňde bir erteki bolsun, şol ýa bolmasa bir waka bolsun. Şol gyzykly edip aýdyp bereňde, şol ýüregiňden aýdyp berseň, şol gyzykly bolar diýärdi. Sen şonu ananlaryp bilersiň. Hem özüň ananýan şoňa. Sen özüň bir hili ikowunly bolma şu aýdyp berýän zadyňa. Sen şonu ak ýüregiňden, arasy ýüregiňden çynyň bilen aýdyp bereňde, sen halkyň iň söýgüli alyp barjysy bolarsyň diýärdiler. Onuň Aýdym. Aýdym berekella onsoň. Sapak. Sapak öwrenýäňiz dogry, onuň Mene goşby. goşgy öwrenýäňiz Onsoň däde. He. Mene arassaçylyk barada öwrenýän köplenç. Şeýlemi? Ýene ýartuluk gör, çağdary bana gatdýan eken, bir arassaçylyk barada öwrenýän eken, edep ekram öwrenýän eken görýäňizmi? Ýolly özüň näde alyp barmaly, ýolly näme? Baglary.
Näme etmeler? Döwmeller. Berekella. Bir gepleşik koyulunu 15 minutdan artık bolmasın. Çağalar 15 minutdan artığa çıdamaz deydiler de. Sebäbi alıp barjyň özüne bir 5 minut wagt berilýärdi. Oň ýygynyň bizim öz goýun sahnalaşdyrylan oýunlarymız bardy. Şo sahnalaşdyrylan oýunlary hem de şolan gapdarynyň çağırlyk gelen çağalan goşujuklaryň adyny goşamyzdy. Ýene bir 3-4 minut üstüne goşulýardy. Ondan soň onun esası bizim berýän zatymyz ine häzirim şumat gidip durda multfilmler berilýärdi. Yine de bir aýtmaly zady bizim ýörüýti hudojnygymyz bardy. Olam ine ýörüýti bizim şoň ýalaky bölümimiz bardy. Bağ yasayadılar, gül yasayadılar, ondan bir hili kurcuzuklar yasayadılar, küyde yasayadılar. Bizim hudojniklarımız bilen, şolar bile, şonyalık zatlar yasap, studiyanı bezeyadılar. Ana iyidinle koyadılar, ya olmasa kaptalımızda koyadılar. Şeydip studiyanı bezeyadılar. Hazır olsa, büyük götür başkaça oldu, teknika, ösenliği sebepli. Ondan şu yer gelenine, biz hudojniklarımız haftada aydasım geliyade, yürüyte hudojniklarımız, körpeler için hudojnikimiz Nur ifardi. Gepleşiğin başında berilýän adı bolýar. Anda şoň üçin yürüyte suratlar çekip bir çağalan göňünden turaýjak suratlar çekýärdi. Ine soň gepleşik gutorýa bolýan, soňky hudimiz bara. Ana oňa da yürüyte surat çekip hudyň ýanyny bilen şoň ýal suraty goýberýärdik. Klinik zatda maksat bolmaly, söýgü höwes bolmalydyk-da. Şol gepleşik taýýarlanmany başlandan şol maksada goşulýa edil çağajyklamyň ýatmagynyň öň ýanyna berilýän gepleşik-de. Şonda çağalar hedil edip ilke goşga aýdýarlar, kirpijik, tilkijigiň gurrunlaryny dinleýärler, özleri hakdaky edilýän öwtünleri dinleýärler. Şondan soňra bolsa multfilm, multbätleşige tomaşa edýärler. Şondan soňra bolsa çağa näme eýem ýatmak bilen bolýardy. Çağajyklamada bolsa ýatmagyň öň ýany ertekleri dinlemek, mehriban enelerimiziň, mehrem käbelerimizin, mehriban ejelerimiziň hudysyny dinlemek iň bir ýakymly pursatdan beri. Sizin üçin körpeler atly gepleşigimiz üçin Gellimurat Bayramow hudy ýazdy. Kompozitor Terkiş Oradow sady ýazdy. Ýerine ýetirmeli bolan bolsa, şol hudyny mehremlik bilen ene kalbyndan, ene sevgisinden syzyryp ýa-da jeren Orazowa ýerine ýetirýär. Yıllar bari düzüllü, garaja gözler süzüllü, geçeriňe jiginjan yer jagadyň ýazyldy diýip bara bir eýýäm ýatypdyr guşlar, ertekem gitdi uka düýşüňe girmek üçin. Azap gelecek korunalar, azap gelecek o korunalara. Fin gelinde yağlar gelir, fin gölünde sağlar bulur, yatay balam yatı balam, alley balam yat balam. Ana şol aýdym, şo saz, şo goşgy bir hili bir bilen utgoşup gaty goýuşyň ýaly körpeliň göwnünden turjak hudy bolup çykdy. Siziň üçin körpeler atly gepleşigini olan sevgi, mehremlik çağalar, diňe bir çağalarymyzda däli enatalarymyzda da şol doýgy, şoňa bolan sevgi ýygylar dowam etdi. Şol
söýgüniň, şol mehriň, şol gepleşige bolan bir gyzyklanmanyň esasyny näme wagtyň geçmegi bilen häzirki gündemizde de dowam edýärdi. Häzirki gündemizde de çağajyklanmadyň enatalarymyzyň iň bir söýgüli gepleşikleriniň biri. Munam näme häzirki döwürde hemmämiz bilýär. Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Murat Gurbanow alyp barýar. İki bilen birine başlaýar. Eýdim. Adam näme diýdim sen? Medine. Näçe ýaşynda? 3 ýaşynda. Niýde bilen sen? Sizin pikirinizçe Aşyr Gurbanowy kim diýilende tanaýarlar? Aşyr Gurbanow diýerler mi? Hiç kim tanamam. Sebäbi familiýamy köp adam bilen ok men. Şu Aşyr däde bolup dur köp däde efem diýip sorýarlar meni. Sebäbi Aşyr däde diýär. Şu familiýa däde falan bolsa diýerler ta. Onun 10 ýyl dälýän men Gurbanow familiýam köp adam bilen ok. Aşyr Murat Gurbanow bilen ilkinji doşluk bu şu gepleşigi soňky wagtda, soňky döwürnäki bir söýdünni alyp barjyny saýlamaly bolýardy. Şonu ken oturduk, ken pikirlendik. Dörejilik toparmady bilen kime alyp barjy edip häzir çağalamadyk. Kime isleýärler. Galybersede Aşyr Murat Gurbanow ýörüýte gülküli sahnalarda çykyş edýär. Gülküli sahna adamy bir şatlandyrýan, begendirýän pursatlary çağajagan bolsa ýadyňdan çykmaýardy. Ondan sonra ýörüýte Türkmenistan halk artisti Aşyr Murat Gurbanow ýörüýte dörejilik toparmady aramyda çağıryp Aşyr däde diýip tanaýarsa, çağalamadym Aşyr däde diýärdi. Aşyr däde biziň şeýle siziň üçin körpeler atly gepleşmegini täzeden görünüşi bilen halk köpçüligine çağajyklanmadyň dikkatyna ýetirmek isleýär. Sizem şol gepleşiň alyp barjysy bolup berseňiz diýip ul höwes bilen kabul etdi. Sebäbi näme çağajyklanmadyň haýsy bir personyny alanmada çağajyklanmady, begendirmek, çağajyklanmady bir boýsandyrmak hemmeler üçin bir ýakymly pursatda. Höwes bilen kabul etdi. Onuň ilkinji gepleşigimizde diňe Aşyr däde gurjak bilen çykyp gördük. Öňkü akymyna gurjak bilen çykyp gördük. Gördük bir kigede gurjak bilen çykdyk bolen jaňlaryň, ýanky enatalaryň, çağalaryň höweti, söýgüsi Aşyr däde gurjak hemem şolar bilen bilelikde çağajyklanmady ýanyna ýaýlymda çykyş etmäni höwes dörep başlady. Soňra häzir görýänsiňiz ilkiler Aşyr däde bilen bir çağa çykyp başlady. Soňra iki çağa onuň näme wagtyň geçmegi bilen çağajyklanmadyň gatnaşmaga bolan özleriniň bilýänje zatlaryny Aşyr däde bilen özlerine tomaşa edýän çağalary bilen paýlaşmak istekasam artyp häzirki döwürde umuman şu gepleşigimizde bolan çağajyklanmadyň sebäpsi diýsem ullak. 37 ýylyň içinde şu siziň üçin körpäň çağalaryň bir iň gowurýan gepleşigi bolup galdy. Aşyr däde diýerlerden Aşyr bar. Tügeleme Aşyryň hem üstü haçan nilsem üstü çağallar. Öýünde fotoğrafda görýän öýün. Hani öýün näheri? Öýün siziň wölmi. Hakdan rengi. Ondan sarmy. Sarı renkçiyle mi? Doğru. Gergüden mami. Çiğit başlıyor. Çiğde mi? Çağılan en täsin tarapy olar hiç anlamany başaran ok. Näme diýseler, olar çyny bilen aýdýarlar. Dogry sözleýärler. Açyk ak ýüreginden aýdýarlar şonu. Ene goşga aýdyp berdiýäňmi? Olar şu bilşi alaky şonu han bol gat aýdyp berdiýseňem mara şonu çyny bilen aýdyp berýärler. Ene men çağılan en bir täsir tarap diýip şonu hasap etýär. Çağalar bilen işleşmek diýseň täsirli. Emma siziň pikiriňizçe olardan peýdaly zat öwrenip bolýarmy? Hawa, peýdaly zat bolýar. Birinji peýdaly zat bolýar zat. Çağalar ýalan söýler. Kim näme bolsaň aýtdy, ýüzüňe patrat diýär. Biz ul adamlar näme de bolsa birini göwünni görjek bolup, nemeräge bolsa, aýyo, gowlay, yo erbetler. Yo seresseňe gow diýär sebäp edem. Çağ beýdimi ýa? Gön erbet, gowum, aýyr diýär. Gerek gelmaňa. Yo aýryň diýip berýär da. Şu aýryň diýip bilen bolsa. Ay bora berrak süýşräý. Errak süýşräý diýen bolýarsamy? Tapaç edip. Çağı etdi. Çağı gören zadyny aýdýar. Duyan zadyny diýär. Sebäbi her ýerdekde dürli ýaşdaky çağlar, dürli pikirdäki çağlar gatnaşýar. Şolaň özleriniň aýdýan bir goşgy bolsa, şonu bir näçe çağa ýerine ýetirýärdi. Ýöne şoň içinde de hersiniň öz aýdysy bar.
Şoň üçin çağalar barada gep çağalar hakynda gepleşiklerin hemmesi bir iň bir ýatdan çykmajak gepleşikler, iň bir ýatdan çykmajak pursatlar diýip aýdyp belläp geçip biler. Bir gedek bärden ýokary telewiziýa çağalar şu gepleşim alyp barýarkanar bir çağaçyga ýolly ejede kakasy iki yerden gassap birdam. Bol baraň soňundan gepleşige baranda goşumy ýadymdan çykaraýma. Bol goşumy aýtdylam aýtdy çağa. 2 ýerde gaýdy, 3 ýerde gaýdy, 4 ýerde, 5 ýerde gaýdy da. Men ýanyma bardy, oturdup ýanky olanjak eken men bilemem, soň bildim. Han aýt goşumy diýäň, aýtsak geldi. Näme üçin aýtsak geldi? Ýany ýolda 5 ýerde gaýtdym diýip. Naýtsak geldi. Gör diýenlerdi. Uladam oda näderdi? 6-njy, 7-nji ýerde gaýdardy şonu. Aýdan mortda çağaňa şonty bar. Şoň üçin çağadan öwrenmeli zatken aslında teatrın özünün düýp nimeti çağalardan öwrenmek diýil ýa-da. Çağalar bille öwrenmek şu atlaran ba. Maşin, oýunjak maşin näde türer? Maşin näle ol? Oýunjak. Ýöne şoň hakykatdan maşin ýaly düşünýärmi? Teatrın diýwany şol. Ýene de bir zat belläp geçesim gelýär şu gepleşige ilk bilen näme özüm çağa bolup gatnaşdym. Kidijikliginde goşga aýtdym, aýdym. Ýöne ne özüň ene bolup öz çağaňy gatnaşdyrmak hasam gyzykly, hasam täsirli gal berse de näme özüňdäki şol gepleşik bolan söýgi eýem öz çağaňda, öz perdendiňde görmek hasam täsirli. İlkinji gelip bidem şu gepleşige, siziň üçin körpeler gepleşigine çykaýaly, bidem öz bilýän goşgularymyzy ýerine ýetiräýäli, aşyrda-da biziň hem sorawmyz bar diýip çağaň öz perdendiň şeýle sorawlar bilen şeýle öz bilýän zatlaryny paýlaşmak dileýär. Şonna gydygy düýümden başga bolýan ekeni. Şonna çağajyklaryň öz perdeni beýlek çağalaram öz çağaň ýaly kabul edýän ýöne öz çağaň çykyş edip oturan gepleşigi hasam täsirli men üçin. El çarpalyň onu. Ana gaýdy tenem atyň aýt. Sebe. Ha? Sebe. Çemen? Sebe. Selvi, wagt Selvijan. Näçe ýaşynda Selvi? 3 ýaşyndamy? Aýdyp berjem goşgy. Ani? Tuğay üstüne çağırmadan bu tangoyna ben yaşamaydım. El çarpalyň, direkden Selvi. Ýeýlep goşygyma aýdyp ber. Ani? Beyabakti hağda maşaqtan mecici de tapti hağda desepçik isimga yadılsa isimga yadılsa diyeceğime tenceme yapışımga. El çarpalyň. Düşündüňizmi çağalar? Düşündüňizmi? Mümkin düşündüňizmi? Eger düşünmedik bolsa araňyzda düşünmedik bar bolsa, onu bize hökman haber edin. 05 10 biziň SMS belgimiz. Bu soraw diýsen gyzykly soraw sebäbi muňa ullakan bir jogap tapmak gerekkel, pikirlenmek gerekkel. Sebäbi çağajyklamyň hersiniň öz bir dünýäsi bar. Çağajyklamyň her gülüşi, hersiniň bir aýdýan goşgulary täsirli, hersiniň aşyrdadan berýän sorawlaryna berýän jogaplary täsirli. Senem atyň aýt. Ardıgül. Ardıgül. Kovolady Ardıgül. Böküp gitti pişecek, şomy? Ha? Näme aýdyp berjek? Gaskı. Bar aýdyp ber. Vatan nimek, näme diýmek, safar owsan serin ýelo, ýan çykanda harjy gorgun çocuk täze gülür. Boldumy? El çarpalyň onu Ardıgül. Onuň süýt dökülmi Ardıgül? Eliň çarpdyňmy? Ne şol Ardıgül şu? Süýt dökün Ardıgül. Süýt bu dökün pişik dökdi. Şoň üçin biz her gedek ýadamyzda şu gepleşigi, ýadyk pursatyny biz üçin her gedekde şeýle bir täsirli bolýar. Öňkü körpeler üçin gepleşik bilen häzirki siziň üçin körpeler atly gepleşigiň aýratynlygy ine häzir çağalar üçin, siziň üçin körpeler üçin ýörüýti bir studiýa bar. Şu isleýän wagty aşyrda de çağalaram gelip şutaýda gepleşik ýazyp bilýärler, ine bu begenlerýän tarawy. Ine şu medeniýetimizi dünýäge ýaýmakda. Medeniyetimizi, sunwatymyzy bir ýokary götermekde hormatly prezidentimiz ulu işler amala aşyrýar. Öň ýöne, ana munýalaky tehnik ýagdaýlarda, munýalaky öz başymyzda studiýamyz ýokdy. Biz şu umumy 3 sany studiýa bardy. Ana şol studiýany gepleşikleri gezekleşdirip ýazýardyk. Bolly, her gepleşiň başyna aýdyp berýän bolýar.
Ne özüňiz bilýäňiz mähriban enatalar, hormatly çağalar, ediz balajyklar. Biziň ýurdumyzda Gahrman arkadamyň tagallasy bilen çağaçyklarymyza şeýle büýümekçi alad edilýär. Biz bana başından başlap ýaly berýär. Bada mena ýaly. Ine mähriban watandaşlar, edil körpeler, biz häzir siziň üçin körpeler atly gepleşigimiziň ýazylýan studiýasyna mehmançylykda, ýagny biziň häzirki gepleşigimiziň bir näçe tan mehmanlary bar. Ine häzirki tomaşa eden pursatlaryňyz bolsa, ine şu studiýamyzda oturmaly çağajyklarymyzyň ýerlerini ýörüýte şu gepleşigimiziň häzirki rejissöri Ýusuf Nuriýew bilen maslahatlaşyly taýýar diýsegem bolýar. Häzir studiýamyzda ýene-de bir näçe bedegi işlemler bar. Biziň häzirki studiýamyz ýaňy gepleşigimiz dowamynda da belläk geçipdik. Öňkü döwürler bilen deňeşdireninde, öňkü ýazylýan studiýalar bilen deňeşdireninde Gahrman hem Mähriban arkadagymyzyň taýty tagallasy bilen ösen tehnologiýalary ýörüýte bide alyp berip şeýle bir studiýalarda, şeýle bir çağalarymyzyň söýgüsini gadanar ýaly çağalarymyzyň söýgüsiniň baý bolmagy, çağalarymyzyň bolan bir önemi çağalamyda bolan bir geljekdäki olaryň ösüşi, ilmli, bilimli, ähli bir ösen derejelerde terbiýe almaklary üçin Gahrman arkadagymyzyň aladalarynyň netijesi esasynda ösen tehnologiýalarda çağalamyda ýaýlym arkaly iň owadan pursatlary ýatdan çykmajak, owadan pursatlary ýerine ýetirýär. Ogadon binany bu köşkü bir de Mähriban prezidentine peşkeş berdi. Şoň üçin ediňe döretmeli, şoň üçin talip bara tapak bermeli. Bir muğulmur bizim borcumuz. Sebäbi Mähriban prezidentiniň Gahrman arkadagymynyň her bir de peşkeş berýän, bir de peşkeş berýän kitaplaryny bir elmadama öýrenmeden işimizde bir de alhamlanýar, bir de hyzurlanýar. Ne şu portatdan peýdanyp Mähriban prezidentiniň arkadagymyda tawwasyna aýdýar. Gahrman arkadagymynyň elmadama jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent baş aman bolsun, şerwet tutumly işlerim rowaç bolsun, her bir gadamy batly bolsun, her günüm şöhratly bolsun. Edil adamlar, şu zatlara ýol beren arkadagymyz, hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun. Görje gowy bolsun. Şu 37 ýylyň içinde şu gepleşigimiziň şu wagta içinde gidip duranyny hormatly prezidentimiz size köp sag bolay diýen. Öz göz başyny müňgelliklerden alqay diýen türkmen medeniýeti bar. Şonuň üçin hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähwiti alyp barýan işleri elmidama rowaç alsyn. İl halkymyzyň ýaşaýyş durmuşy üçin, ýaşajyk çağalarymyzyň gelecek üçin, alyp barýan işiňiz üçin hormatly prezidentimiz belent başyňyz aman bolsun. Gahrman arkadagymyz siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny tesirlemeden arzuw edýär. Gahrman hem Mähriban arkadagymyzyň saýasynda her bir türkmen ojagyna çağaçyklarymyzyň gülküsi belentden belent ýanglansyn. Gümüş taşly enelerimiziň, ak sakal gojalarymyzyň öwüt innewleri mektep bolup ýaşasyn. Her bir türkmen ojagynyň törüne gurnalan tarlançaklar müdemi bolsun.